bize Maru vilayetine mahsus olan milli tagamlar barada görüň berýär. Biz häzir Maru vilayetiniň Sakarçagy Tramyň çaşgyn geňeçligine ýerleşýär. Bu ýerde ajaýyp, ýagny tabigatly ýerler bar. Şu ýerde de çopon goşunda taýarlanýan işlekli tagam barada görüň bermek makul bellik. Bizim söhbetleşme Sakarçagy Tramyň ýaşaýjysy Türkçe ağa. Salamu alaykum. Armanda. Ine Türkçe ağa şu ajaýyp tabigatly ýerde Maru vilayetine mahsus olan şu milli tagamyň taýarlanşyny tomaşaçylarymyza höwürleýär. İlki bilen işlekli tagam taýarlamak üçin ot ýakmaly. Ot ýakmaly ilki. Ýa-o ýanky bişirmeden öňürtü 5-6 saat öňünden ýakyp odu şeýdip çägäni gyzyrmaly. İlki bilen şu çägäni gyzyrmaly ot. 6 saatyň dowamyna taýin bolýar. 6 saatyň dowamyna taýin bolýar. Türkmen halky datly tagamlar taýarlamana diýsen ustat bolupdyr. İşlekli hem halkymyzyň ömür söýgül tagamlarynyň biri. İşlekli çopon tagam hökmünde de tanalýar. Çoponlar işlekliğini çäge gömme usuluna bişirýärler. Ol iňňän tagamly bolup lezzetli ilýär. Gapyralary ýerleşdirdik, gapyralary ýerleşdirip bolandan soň şeýdip gapdandy içine şeýle gıpmeli bolýar. Şu görünüşünde. Bolandan soň şeýdip üstüp gatlaky ne yapamyza bir-birini alsar ýaşaýyp durana su bilen bu kojuk su çaýman şeýle. Meşrekeden taýin boldy. Indi çägämi ataymasy garly. Ýüzüni köýüne aýryp atyberelim. Ha şeýdip çägämi ýüzüne köýçe aýyrmaly. Gömümizden soň 10 minut wagtdan soň gömüni ýasap şeýle ýankydan galan hamyna şeýdip göp ýasamaly. Göp ýasamyzdan soň 10 minut 15 minut geçen soň goýamyzdan soň 15 minut geçen soň ýagny 1,5 metr gaýnap duran suw soň içine goýýar. Goýamyzdan soň göwüň arndan gaýnap durmak üçin goýýar göwüň. Yankı koyun çayamızı birini arasalap koyuğumuz koymalı oraya. Şimdi şey diyorum, ortasına yankına koyuğumuza göre düşeceğiz. Yağdayı koyuyoruz. Burasını berkiteceğiz. Bir koyuğumuzdan sonra yağını şu ergeninden aşağı ergenine çaya barmalı uçunun bu kojuk ergenine un tepesi. Hep ikisinin aranın hepine hiç arasacak olur yani un bilen berkiteceğiz. Un bilen berkitenden sonra birine yankı çayamı yazacağız. Näsmut wagtymy boldy, bolandan soň ýanky 1,5 metr guýmaly suwumuzy gaýnaw suw şeýdip guýmaly. İşlekli tagam bişip taýar bolýança günüm ýaşdy. Giň sehranyň howasy hasly jana lezzetli. Ine de işlekliğinin gömülen gumdan çıkarmalı wagtam boldy.
işlekli tagam datly bolupdyr, köp sag bolsun, aýdýar taýýarlap bereňiz üçin. Sağ olun.